Salam, hormatly watandaşlar. Bizim bugünkü söhbetdeşligimiz düýün ýagny 23 aprelde Türkmenistanyň Watan Satan programasyna görkezilen tomaşa bilen baglanyşykly. Şondan başlaýyn. Görşüňiz ýaly, ene Gurbanyň dogmasy Serdar düýün ene aýlaga baryp şo taýda atçapyşlyk gurnady. Ogo ine munyň şanyna, şöhratyna, hormatyna ine bir topar at sowgat berdiler. Ondan ol atasynyň ornuna şol ata menip eýle beýle seýleden bol, atçap gezdiren bol, atçapdyran bol. Ine buňa da Dumlu Duşdan stadiondan el çarpýarlar. Bu nämäniň alamaty? Indi şu wakan öňe syrasynda bolup geçen bir topar siýasy wakalar bar da Türkmenistanda. Gördüňiz ine Brahmandan ozal Reşit Meredov Türkiýe sapar etdi gyssaly ýagdaýda. O takydip Türkiýanyň Daşary işler ministri bilen näme gepleşikler geçirdi, ol ýapyk kapylaryň aňyrsyna galdy. Şonuň ýa-da süre ýene de Reşit Meredov Gurbanyň ogluny ýanyna alyp Moskwaga gitdiler. 4 günleýin. Ine o taýda bir näçe lalaşyklary gol çekdiler. Ol göze görünýän lalaşyklar bir ýöne göze görünmeýän lalaşyklar gatkan aňyrsyna sahnanyň ýeňsesinde edilýän oýullar. Bu näme üçin gidildi diýip hasap aýdyp beripdiň geçen sapar. Ol şol Gurbanyň soňra Serdary hökümdarlyk ýa hökmürawarlyk etmek üçin Kremlden razylyk almagy gitdiler. Soňraky bolan wakalar şol razylygyň alnanlygyny subut edip berýärdi. Ine şol Moskwadan gidip geldiler, ondan ýene de 10 gün geçip geçmän ine halk maslahatyny döretdi. Öýde utanman tribuna çykyp, ýeközi şo taýda oturup şol ine saýlawam öýde gurnady, sanawam öýde gurnady, sesem öýde berdirdi, öýdünem öýde tasdiklatdyrdy. Ine şeýdip, ine halk maslahatynyň geňeşiniň ýol başçysy boldy Gurbanyň. Enne wezipany ogluny bermäge wagt geldi. Şonu Serdary şol dogmasyny halkyň gözüne öwrenişdirmek üçin ine şu Alawaýyň bayramçylygy, Türkmen atynyň bayramçylygy, ýa-ni atçapyşlyk, beýleki, görlähet hemmejigini ine şol ogluny tahta çykarmak üçin ädilýän ilkinji ädimler ýa-da basgançaklar diýip düşünse ýa kabul etse bolar. Ine hatta görýän Gurbanyň kakasy ýogaly bilen olary bahana boldy. Ene ýedisi geçýänçe ýaz tutup oturmalylar, ogly aktygy meselem şular ýaldat barda käbir welaýatlerde ýa bir däpde surlamyzda bir 40 geçýänçäde öýde ne telewizor seredildi, aýnaň ýüzi ýapylyp goýulýar, erkek kişiler käýerde sakalna malanak, käbir däpde surlara görä toýum ýok, şowhunum ýok, bellenen toýlanan tähedi gaýtarlýar ýygyny. Däpde surlamyda bar. Bular bolsa entek ýedisi sowulmaga hana öňüne milleti çykaryp, bagçylary çykaryp, tan toýnadyp, şowhun edip, at sowga dalynmalyp ene. Ölüp giden görgüli ýatdan çykdy. Türkmençilikde olar ýaldat ýok. Haýdy emede görüpdi şular ýaly şowhun edilýän. Atasynyň gyzyl gumys olmaga bir bayramçylyk edip. Bu zadyň ählisiniň aňyrsyny diňe şol siýasat ýaty, häzir şol emme Gurbanyňla kakasy öldü bahanasy bilen ýa salýarmyş, aýa dalýarmyş, o tyr bir ýerde, ýatyr bir ýerde tapawdy ýok. Ol seredip ýatyranlardan. Halk we ministrler şu dogmasyny nähil kabul edýär. Serdar miskin sokary. Ine olam halkyň öňüne çykyp, iki san sözüň başyny çatyp bilmä, patanyk ine at bilen eýläg eden bol, beýläg eden bol, buňa da bütün tribuna el çarpdy. Demek Gurbanyň pikir edýär oglu bilen, bu dogmama ýam kabul etdir. Demek sentýabrda arkaýyn ine prezident wezipesini şoňa tapşyraýdymyn boljak.
Ona da mümkünçülüğüm var, ona esasen var. Mümkünçülüğün ulusu bir zat sebäp Türkmenistan'ın ilatynyň 60 göterimi. Olum işleýän ya okyply, başarjan ses bermäge gatnaşmaly. 60 göterim. O taýda çagalarym ýok, o taýda ýaşy 60-dan geçen garrylarym ýok. Diňe işe okyply döwleti ösdürmeli adamlaryň 60 göterimi ýurdun daşynda ýaşap. Olar ene şol ýanky halk maslahatyna diýilýänne de saýlawa da gatnaşdyrylmadylar. O arada olara informasiýa da bermediler. İlçixanalarda da şular barada ýeterlik iş geçirilmedi. Ya da bülten atylmaly. Hiç bolmany göz üçin şo urnalaram goýulmady. Inni sentýabrda bu halk şo taýda oturan ýerine galmaly. Ýygyna gitjek adamlar ýok. Men size ozal aýtdym. Şäş ogly saýlanýança. Saýlanandan soňra ýene de bir ýyl üstüne şol özüni tutýança ministrleri olby, şuma hal şol özüne garşy çykajak adamlary, rejime garşy durjak adamlary ýurdun içinde şol agdyny ýysyrganyp kim näme diýe, kim näme gurrunga diýe şolardan arasalamak üçin geçirilýän çäreler. 23-nji ýyla çelli biziň halkymyza ýurda dolanmak ýok. Ondan aňyrda da ýok. Onun aňyrdan kim gidip biler? Ine aýda bir samolyot ya iki samolyot adam uğradırlar. Olaram mene şo çarjawyn spes priyomundan geçirerler. Ölüň soragyny ederler. Appozisiýa bilen bile bollunmy? Ýa-da ýurdun daşyna hakimete garşy durarlar bilen bollunmy? Aktivistleri diňledingmi? Halkyň arasyna goşuldungmy? Bir zatlar ýazdymmy? Bir zatlar pozdum, şonu etmedik bolsan kim etdi? Onu şolara aýdyp ber. Ine şeýdip adamlary şo taýda ölüň soragyny edip elekden geçirjekler. Olaň içinde näçesi şolaň elinden sypyp ýurdun içine girjek, ýa-da şolaň el bilen ýene owadan näpe uradyljak. Sebäp bizde var maglumatlary görä, olar türmeleriniň sanyny köpeldip başlapdylar. Sebäp kabul ediljek adamlar ornaşdyrmaly olar bir ýerlerde. Ine bilen plany şol. Türmänim, ýemanym kabul ediş punktynam Aşgabatdan da sıratdy. Ol, lewatda gurýarlar da näme bolsa şo taýda bolsun diýip. Sebäp o taýda himik känler ullanajak, gara işler bar. Ine adamlar o taýda zäherlenip magdan azyp, saglygy ýok, ölüp gidip ýatyrlar diýmek, saklanan adamlary azatlyga çykandy şo ýerlerde işledilmeli. Bulan plany garky gyrmak başga hiç zat ýok watandaş. Ine şu zatlary taýýarlyk hökmünde ene düýünkü şowhun. Garaşyp oturmaly zat başy bärde üýtgeşik pikir ederlik. Ýöne kakasy ýaramany bir ekrany çykaýanyrda. Ýok, hemmejik zat planlaşdyrylyp edilen. Görýäňmi, mesela özüni halk maslahaty başlyk saýlan güni bir gün geçirmän halkara konferensiýany ýygnanmaly. Şo eden pohuny şolaň ýüzüni ýumarlamak üçin şu mena dün çykyş etdim, men özümi oturtdum şu wezipe, buňam halkara konferensiýany geçirýän, gelen adamlara men gollap otyr, gülala güllük hemme zat diýip, halkyň hem içinde halkın ruhunu aşağı düşürmek için hem daşarı devletleri yalan siyaset yöretmek için edilýän oyunlar. Bärde aýdary, goşary diýeri zat ýok. Biz inni näme garaşmaly? Eger sesimiz çykarman otursak, ýene de 4 aýdan, 3 aýdan ýene de prezident kampaniýasy başlanır. 4 aýdan sentýabryň ahyryna ýa oktyýaryň başyna Gurban Gulyň miras düşürdip serdary ikrar ederler bolly. Ondan düpleýin şol watandan elçe kämel bolýar. Bolýas ýa men özüm gözüňi tutan, men bütün halkymyzy gözüňi tutýan. Ýurdun daşyna 60 göterim galýan bolsa, ýurdun içinde 40 göterim ýyla şolaň eline gul bolup galmaly täwelýänçe. Şolaň içinde siziň hem garyndaşlaryňyz ýakynlaryňyz bar, şolaň içinde meniň hem garyndaşlarym hemmesi ýaşap ber. 200-den gowrak gön garyndaşym bar men. Olar şolar golgarnak derejesinde ýaşap otyrlar Türkmenistan. Onun için o dert maňa da degişli. Şonuň üçin watandaşlar gözüňiziň öňünde mysal bolup görkezipdi meniň edi bilşim şu diýip.
Halkan ana halk diýen sol tribuna ýygnananlar on ýalakylary ministrler el çarpyp hoş geldiň dip ine Serdar Mälik Urwan ulus howy nämäs görlähet ine öňüne üçepilip durlar. Bollugy tordy olaýam transformasiýa diýär hakimeti bir adamdan beýleki adama geçirmek şol transformasiýa diýip. Onun ine şotyňy ýalakalary bilen ne Aşgabatyň şol aýlawyny ine oýnalýan oýun. Ýöne şol oýuny başga ýerde etse geçmejegini bilip dur. Başga şertde ýa deň hukukly şertde geçirildi. Ýöne bular ine şu zatlaryň üstü bilen bütün dünýä aýan edýärler. Ine türkmen halkynyň şu derejede pesligini. Özüniň hiç hak hukugynyň ýoklugyny, erkiniň ýoklugyny. Şu diktatura dur diýip bilmeýärligini ine dünýä açyp görkezýär. Ol başga hiç zatlar watandaşlaryna görüp oturda bütün dünýä şol watan satan programasyny. Şoň üçin ol ýurduň daşyna şu zatlar çykarýar, kemçilikler çykarana hiç açyp. Ine şol içerki ýagdaý boýunça ine düňkü watan satan programasyna ine edilen siýasy oýun ýa şo başlanan oýunyň bir görnüşi. Dowam entekön günden artar gider. Ben bilemem. Urwan ol atasynyň papasynyň ýedisinden soň halkyň öňüne çykjakmy ýa ýene bir ay ýatjakmy oglunyň göze uranşýança ol öz işi. Ýöne şuň kun Serdary ine gyýd edip gelin edip halka hödürleýärler. Ine menden soňra ine siziň ýol başyňyz şu bolmaly diýip. Ine tribunalary moňa el çarpypdyr. Elbetde ol halkda halkyň bir mikro bölegi birden 0,1%-den de şo tak ýygnananlar. Ýöne şolar 4 milyon halkyň ykbalyny çözýärler şo stadiona ýygnanan adamlar. Olaram türkmen. Olaram Türkmenistan. Ýöne olar sizden adamlar tapawutlykda olar ýalaklyk edip günörýärler çağakleýärler. Ine bar tapawudy. Ine beýleki mesele geçsek o öňün waliýata kun şuny kelenji gün yglan edipdik. Ýeme şol halkyň sesi kanalymyzy yapma karar edipdirler. YouTube'dan uğradypdyrlar. Şo bir hepde wagt berilipdir. Ine 4 gün wagt alýata şundan hesaplasak ýene-de. Şoň 13.800 bilen şunçalak abonaçy bar eken. Ine şonu ýapýarlar. Yapılacağım görünüp dur. Sebäp şol olunky şol eden çykyşymy bar. Sapara kemine men üçin. Şonu goýjak bolluk bolsa kanaly ýam kanal kabul edin al. İçine zat goýduran. Şoň üçin men kanalymda getirip goýdular. Diýmek ol kanalyň açylacagyndan yapylajagy golay bolupdyr. Ne bunu elbetde kimin gorunýany biz görüp oturýuz. Näme üçin gorunýanlygyndan bilip oturýuz. Ýöne edilýän oýun şol. Bizim şol oýuny kabul etmeli başgaça ýagdaýymyz ýok. Şoň üçin şol täze kanal açyldy. Bu täze kanal ýanyň sapara şol öňkü başdan 2000 eden çykyşlaryny goýup bir kitjek özüne kanal ýeme hökmüni açyp goýupdy rezerw. Ene şo tak geçirip täzeden şol täze Türkmenistan ady bilen şol kanaly giňişlikde ulanmaly karary geldi. Gerek bolsa men kanalymyň şo tak çatar gep onda ýöne göres dowam etdi. Elbetde bu habary her kişi özü kabul etdi. Kim gynanny kim begenni olaram bar o kawatyn ýazylýan kommentler ak yürekden gynanjyn bilýärlerim bar ay aladetmän ine nesip bolsa täzeden şonça adam bolup ýygnanar ýa ýene de işimi dowam etdirip hökmen göreşers diýip ine şolar ýaly ýaşar dowlar bilen çykyş edýärlerimiz bar. Ýöne için aýgy bolupdyr. Siziň kanalyňyz bir döwür ýapmaly eken. İksan garryň edýän işi ýok. Edi bilýän zat ýok. Diňe gıybet zat diýip ine onu ýazýarlarym bar. Sag bolun. Şu taýda ýazýarlygyňyz üçin ýurda barylma katan alsaňyz ýaşy da siziň kimdiňizi halkam görsin. Men o zatlary gynanamak näme diýseňiz. Ol garry diýip sen meni saparagan kemsitjek bolmaň ol bu taýda orta ýaş 82 men ýaşap oturan döwletimde. Orta ýaş adamyň şol orta milletiň orta ýaşy 82 diýip men ýani ene bir hepde mundan 65 ýaşadym.
ol sizin öwüp ol ayağına yıkılıp iki satarına salam berip beren lellimiňiz bar. Ol jemi menden bir ýaş kiçi. O näme üçin oňa garry diýeňiz? Ya näme üçin oňa akıl sasyn diýeňiz? Ha? Näme üçin oňa muny bukul pikilip ýatyrsyň? Onu soňam akıl ýaşda bolmaz, başda bolar. Men şonu size ýatladyň ýene bir gezek. Eger şol men ýaşymdaky adamlar garry bolup siýasatdan ýa döwletiň durmuşyndan gara çekilmeli bolsa, onu seredin. Ana başda urakdaky döwletleň ýol başçylary ýa şolaryň hökümetlerine, parlamentlerine işleýän adamlaryň ýaşyna seredin. Şonda şolaryň içinde 60 ýaşdan ta 80 ýaşa çeldin taparsyň. Ýani şol döwletler sagat ýaly işläp durandyr. Hep o taýda bir adam dolandyrana, o taýda kollektiv dolandyrýar. Köpçülik bolup karar kabul edildi. O taýda mehanizm işläp dur döwletinki. Bir adam bizim o lellimizinki ýaly akyl çaşyp edýän hereketini öz düşünmeýänem bolsa, dron ýerine ýanky medisina komissiýasy oň saglygyny barlap onyň atstavka uğrady ýaly. Bizde bolsa hana gördük. Öňküsem näsagdy bil ondan beter näsag. Attan ýykylanyň soňa asla akyl huşuny ýitirdi. Edýänem ana şol geraýyn bolsa onu nira gider. Ol süýjülük keseli bilen. Gara diýjek bolýanym, sag bolun, ýene bir gezek maňa men ýaşymy ýatladyňyz üçin. Ýöne ol Cahitleň bir aýdýan sözi bar. Ne dojdyётся diýdi. Entak şol meni kapasa salyp owadan nepede çüýretjek bolan bir topar egni pagorly niýasym öňüne ommolup berirler. Öýler hana şol toprakda üzerligiň köküni sap ýatylar. Hemen berdi, bägülüň gülüni sap ýön häzir. Ol Allah Taala bagly kimin haçan amanadan tawsylma. Eger şunça kynçylyklardan soňra, şunça janyma kast edilmelerden soňra diýir galan bolsam, diýmek bolan men bir zatlar üçin ýaşadýan, ýa hiç bolman şu sözleri size aýtmak üçin ýaşadýan. Men öýdük baryndan gatarady. Ol özi piçinem göreşen ýerim ýok, hiç açan başga pul üçin atem böle. Maňa ýeterlik halar dähmedim. Şoň erehnedi has süýjü we tagamly bol. Men halkyň ýeke köpügini ýen adam däl, ýa-şo bilen çagyklän adam. Onun için begenjiniz iýerräk, ay ine kanal ýapylyk bolup täzeden açylmasyn, hiç kim şoňa abuna bolmasyn, abuna çaň artmasyn, ýa ozalky ýazylarlar ýanky bir döwür ýazylyp soň çykyp giden abunaçylar. Ol bolup beler, ol şeýledir. Şu mahal şol öýdüňizdäki ol 30-40 müň abunaçy bar diýerler. Teredin öz yemeğinize näçe adam size komment ýazýar we näçe adam şo ýazylan kommentlere like goýýar. Ine şo taýda belli bolar adamlaryň aktivligi ýa-ki menira gatnaşýanlygy. Ol 10 müňlerçe, 100 müňlerçe yemeğiniz abunaçyňyz bolan bilen ýazylýan komment 20 sany oňa da like goýýan ýene de 10 sany adam bolsa onuň ol näçe prosentiniň ölü näçe prosentiniň diýerdigini şol like'ları, kommentleri, ýanky bir abunaçylar satyn alýan adamlar men size ýüzlerini aýdýan. O nomryňyz geçmeýär. Maňa ha gerek gel, halkym özi düşünür. Hana 300 euro bersen 5000 tane abunaçyny ýazyp berýär. Orsiýetde 11 tane şolar ýal IT kompaniýa işleýär. Şolar ýal hyzmat etmek üçin. 300 euro uğratsan sana 5000 tane abunaçyny ýazyp berýärler. Ýene de gapdanyna ýüzlerçe şol komment ýazýarlar ýa like goýýarlar, şoň içine girýär şu 300 euro. Hana onun 19-njy ýylda nastoýaşy bir edip Azatlyk radiosyň rus hullugyny atlaryna şeýleýip berdiler. Men oýlap tapamam. Bize gerekmi olar ýaly ölü abunaçy? Ýok, absolut gerek. Ýani 100 adam bolsun, 1000 adam bolsun, ýani şu ygtybarly adamlar bolsun, şu ideýany bile paýlaşyp, şu ideýa düşünüp, şu ideýa bilen ýa şoň uğruna hereket edýän adamlar bolsun.
Ol biri men ýzyma düşdün, biri men arkamda dursun, ya biri men diýenmesin, men ekrany çıkanadym da hiç açan onu etmänimi, edemek, etjegimdi. Men diňe deň hukukly işleýän, deň hukukly adamlar bilen. Ýaşuly bolsun, ýaşy kiçi bolsun, hemme adam men üçin deň adam. Men din boýunça da adamlara park goýmak, millet boýunça da, renk boýunça da men diňe akyl huşuna hormat goýýan. Hem de yüreğinin arasılıgını, pekligini. Türkler aýtmyşlar, adam samimi bolmasa, men ol adam bilen bir adamy mädemek äçigimden. Şonuň üçin ol bu saýtyň ýapylýany heşelle kakkarlar. Küstepde oynan, bolmasa gidinde hana şol Serdaryň gapdaryna el çarpyň oňa, belki size de Hamir ucundan Peter bir döwüm bir da öňünde süm koklanır. Onun için men bu zatları doğru we dürüst kabul edýän vatandaşlar näme bolsa bar zatdan uğralmaly. Biz ýok zady bar edip görkezmek ýalňyş bar. Bu görüşdir, çarkanlykly ýoldur. Inha bil hereketiň ýeli diýip yglan etdik. Indi şol etjek işlemediň öňüne böwet bolmak üçin şu zatlary saklamak üçin halkyň arasyny bölmek üçin edilýän oýullar. Oňa indi sizem özüňiz de meni köpçülik bilen düşünüp başladyňyz. Bir gynanýan ýeri näme? Şol bolmaly ýa edilmeli işleň möhledi ýa-da çekilýär biraz. Başga hiç zatda. Ýöne şu möhledi biz sentýabr aýynyň aňryk geçirsek, onda şoň oglunyň wezipa geljegine taýýar boluber, onu öňünden aýdyp goýýan. Ol o taýda onsoň biri-birimiz günahkarlamak gerekken adamlar onu aýnan öňünde durundy, özüňizi günahkarlan. Näme üçin? Näme üçin biz şu zatlary çydap çekip geldik, näme üçin biz öz sesimizi çykarmadyk, näme üçin biz şu edilýän jenaýata garşy durmadyk? Ine şu soraga özüňize jogap berin. O taýda maňa ýollaş bolmak ýa meselem biz bilen bile bolup beýleklere garşy durmak ýa biziň garşy durmagymyz diňe şol hana şol rejim. Şol rejime aýyrsak soňra özü ýuwaş-ýuwaşdan durlanar ýurduň içinde halkyň özü häkimet öz eline alandan soň ýagny siz häkimet öz elinize alanyzdan soň ol haramzadalarym, deýýutlarym, ikiyüzlerim, adam satarlarym, muthorlarym hemmesi sypyrlyp aradan gider. Şol gitmek üçin ýöretem mehanizm oturdulmaly. Siýasy we ykdysady mehanizm. Biz şoň üstünde işläp otyr. Onum görüp otyr, düşmanam bilýär, onu dostum görüp otyr. Indi şu zatlar bilen hiç kim gurun edenak. Garşydaşlar. Olar şahsiýete geçýärler, sen ne? Siz diýär prezident boljak bolýaňyz diýip. Şu mahalym ýazylýar. I hope bir ýyl ýarym her aýdyp gelýär. Göni. Mundan azalym 30 ýyl ber. Men parlament respublikasynyň tarapdary. Men parlament saýlawynyň tarapdary. Diňe halkyň saýlan adamlary parlamenta gelmeli. Şolar şu taýda özleri islenlik emani hökümeti tasdiklamaly. Kim şol hökümetde işlejek bolsa öz komandasyny düzsün, öz programasyny düzsün, gelsin şol 3 aýdan soňra şol 3 aýlaba halkyň öňüne çykyş etsinler, hany telewizdiýany, hany radio, Türkmenistany düşünürsinler halka. Ine biz olardan şu işleri ýokarda goýup etmekçi ýa biz şulardan gowy akylmyz, ine planymyz, ine bizim başarjanlygymyz diýip subut etmeli. Maňa däl, ýa başga birine däl. Şol saýlanan ýa saýlanjak deputatlary. Ine şolar tasdiklar hökümeti men däl. Men prezident bolmak niýetimem ýok, şol wezipany saklamak niýetimem ýok. Şoň üçin men aýdýan şol başla. Şol parlamenta saýlawlar geçirilenine şol bir wada sora goýuljak adamlar. Onu ene halka referendum diýip aýdylýar. Şo soragym şo bülteniň atlaryny ýene bir kagyz boljak. Şoň ýüzüne ýazyljak. Siz ýanky öňkü prezident dolanýaryny saklamagyň tarapdarymy ýa-da Türkmenistanyň parlament dolanýarynyň ýola goýulmagynyň tarapdarymy? Ene haýsyna adamlar ses berse, şu bize bolýar diýse, soň ses sanalşygyndan soň näçe adam haýsyna köp ses beren bolsa şo bolar.
Ýöne öňde soňda şo parlament öz hukugyna eýe bolandan soň parlament karar çykarar. Onu eger şol halk prezident wezipesini saklap galmaly diýip ses berse köpçüliklen onu parlament onun hukugyny edir tertibe getirip hakimiyetiň üç şahasynyň birini makul bolan wezipe hak hukuky berer. Bu mahal üç hakimiyetiň üç şahasynyň ähli hak hukugyny bir adam arlar. Ine irde geçti şol wezipe saklanyp galynsa ýene de 20 ýyldan 30 ýyldan şol niýazyň ýa-da bilellimiň hökümrawalygyny özlerine aljak adam gelip biler hakimiyet. Şonu ýok etmek üçin, şonu ortadan aýyrmak üçin ine meniň teklip edip gelýänim 30 ýyllap şu prezident wezipesini ortadan aýyrmak. Ine şol wezipe esasy dawa boldy hakly oppozisiýa diýillerleriniň arasynda. Şol wezipäni paýlaşyp bilmediler, birek rowa görmediler. Şon üçin bula birek ýeňsesinden pysak urdular. Ine hökümetiň salan oýnuşy. Indi ýene de dördüncü de şol oýna girjek bolsaňyz, onda halk bolup öz ykbalyny özüňiz çözýär. Indi öz göbegimiz özümiz kesmeli ýeri geldi. Men aýtdym. Başta çykan günümden bäri ekrana aýdyp gelýän, ýyl ýarym bäri. Üç gezek oppozisiýa birikdi, dağıdy. Üç gezekde de bir-biriniň ýeňsesinden pıçak urdular. Näme üçin edileriniň sebäplerini aýdyp berdim. Men dördüncü gezek şu zatlara ýol berdirjekler. Berdirmejegim açyk halkyň öňünde aýtdym. Bir adamdan bir zat bitýän bolsa, dilim bilen, elim bilen, güýjüm bilen, kuwatym bilen, aklym bilen men şu zatlara dik garşy. Men diýerekm, şu taýda inni. Şular ýaly eden etdilige ýol berdirjekler. Halk näme çözse, şol çözsün. Ol halkyň haky, halkyň hukuky sebäp döwlet halkynky. Hiç kim kidal. Menim şol halkyň 4 milyondan birje öýjügi. Känler, doganlaryny aslamalyňda da 200 öýjük bolýar. Onunam känler. Ýöne halk 4 milyon adam. Şolar çözer. Köpçülik çözýär adlygyň ykbalyny. Ýöne köpçüligi arlap, adlygy ýokary çykaryp, adlaryň köpçüligiň üstüne ine hökümrawalyk türk gelýärlerini 29 ýyl bäri. Şonum dowam etdirjek bolýar. Şoňa dowam etdirjek güýçler bar. Ene şon üçin ýeňseden, öňden gapdalan, dişlek görýärler, çümmüklek görýärler, hapa goýup görýärler, eýtip görýärler. Ay ho. Karşıdaşlar, men size aýdýan, şu men bara çu ýalaňa edip ýurda uratsaňyz da men üstüme libas atjak halk tapylar şo taýda. Sizden tapawutlykdan. Sebäp men o halka edik gaýdan iş hyzmatlarym bar. Gözü ýolly galan adamlar bar. Baramyzda şo taýda. Jüýjany güýç sanaşar. Kim kime nirde garaşya onu wagt görkezer. Ýöne bärde bu üstüne tozan arap, siz ine biz ine eýtjek bolýar, beýtjek bolýar, ýalan sözlemäňde eden işiňiz aýdyn. Şol Gurban gulyny hakimede getiren, şu günkü saklan aňyrsyn ne gapdyryn, bilbilýär çykyş edýärler. Sizlermi? Hani 2007-nji ýylyň fevral aýyna geldi şol. Şon gelmegine de siz radylyk berdiňiz. Şondan soňra bir adam bolup çykyş etdiňizmi? Halkyň öňüne çykyp, ine şol adamyň bir kanun gelelligi bar edi. Şu adamyň konstitusiýany bozup gelelligi bar edi. Şu adam öwezgeli Ataýewy türme basyp, o parlamentiň ýol başçysy, hem bir ýurtda ikinji adam ol. Onuň häzir prezident ölenden soň birinji adam bolup galy. Şu iki wezipäni bir özüni jemleýän adam idenekledip äkidip türme basdyran adamy siz el çapyp prezident diýdiňiz. Ha? Şunça ýyllap sesiňiz çykarman şonu gollap geldiňiz. Ýygyny ýurda siz çagyrarmyka, wezipe berermika diýip. Olam sizi arlap, ene oğlun arlanýaly grazynk goýberdi. Elbetde siziň düwünçeňizden berenler, 5 ay puluňyzdan berenler. Sebäp siziň ol ýurtda edik gaýdan işleňiz bardy. Halkyň garşysyna, döwletiň garşysyna. Şolar jogap bermeli ýeri ýolly, inni geldi boli. Menem aýdyp otyna, gönül illüstrasiýa hem de KGB-nyň arhiwi. Näme üçin beriňiz şoňa razy bolmaňda? Aýdyn halkyň öňüne çykyndy. Şol 7-nji ýyldan bäri şol iki möhlet saýlanýança Gurbanul birim açyp çykyp şu düýüpli şu kritik eden men bar diýip aýdyn jurnalistler bolsun, beýlekisi bolsun, Azatlyk radiosy bolsun, daşynaky oppozisiýa diýip özüni atlandyrýarlar. Hani görkezim.
Görkezim gönü şonu çıkışıp şu rejim şu gelen gününde näme üçin bir kanun kurtine ýeledi dip konstitusiýan bol. Ýekeden çıkışyňyz barmy? Ýok. Indi näme hayran bolup otyňyz, eşiňiz çalyşyp. Näme halk size oýunjak boldumy? Bolmady zatlar. Ine men şonu aýtmak etledim. Watandaşlar ýene de bir gezek ýatla diýen şol täze açylan kanal durandyr, linki barın girin şu taýda abuna ýazylyň. Ol diňe bir zat düşünýär gerek. 1000 adam bolsa göni açyk efire çykyp bolýardy. Gerek gal bize 3000, 10000, 70000 bize diňe şu öz halkyny, öz gelejegini ynanýan adamlaryň ýygnanýan ýeri gerek. Şu taýda pikir paýlaşylýan ýeri gerek. Şol halkynky. Ine sizinki şol. Barın ýazylyň, abuna bolun. Ine şonu aýdaýyn. Başka hiç tat yok bu taýda. Bolýan watandaşlar sag oturuň, saglykda görüşelim. Hemmäňiziň öňünde saglyk.